Ine Moskwa-da geldik. Elbetde Amerikadaky Moskwa. Amerikada aslynda Moskwa we şuňa meňzeş dünýä şäherleriniň adyny göterýän köp şäher bar. Ýöne biz ine şu wagt 10 müň kilometrlik syýahatymyzyň 7000 kilometrini jemledik. Ýagny Moskwadan Aşgabada, Aşgabatdan Dubaýa çenli aralygy awtoulag bilen 10 günüň içinde geçdik. Nesip edenden ýene-de Istanbuldan Aşgabat ýalak aralyk galdy. Ine şeýlelik bilen ine şu syýahatymyzy inşallah sag-aman jemleýäs. Nesip bolsa syýahatymyz bilen baglanyşykly, mysal üçin otel bilen baglanyşykly, beýleki zatlar bilen baglanyşykly ýa-da öz edinen tejribelerimizi gysgaçyk wideo hökmünde paýlaşarys. Goşmaça Ata Watan TV YouTube kanalynda bolsa giňişleýin wideony nesip bolsa obamyza baranymyzdan soňra taýynlarys. Ine Makul hyzmat beriji merkeziniň sponsorlygynda dowam edýän syýahatymyz nesip bolsa ine şu wagt Aýowa ştatyndan dowam etýär. Biz şu wagta çenli ondan gowrak ştatdan geçdik. Her ştat bilen baglanyşykly-da gysgajyk-gysgajyk maglumat taýynlap size ýetirmek isleýäris. Häzirlikçe hoş, sag boluň!